Hindistan'da 9 Türkmenistanlı ayal valyuta we altın gaçakçylygyna tutsuk edildi. Delhi'nin aeroportuna 9 Türkmenistanlı ayal yurdun daşyna 38 milyon 300 min hindi rupisi, yani $541.961 möçberine daşary yurt valyutasyny bir kanun ýoly bilen çykarmaga synanşmakda aýyplanyp tutsuk edildi diýip Hindistanyň Times of India neşri 23-nji dekabrda habar berdi. 18-nji dekabrda Delhi'nin aeroportuna Türkmenistana baryan 105 ýolagçy saklandy we olaryň goşlary Hindistanyň gümrük gullugy tarapyndan barlandy. Hindi gümrük gullugynyň beýanatyna görä saklanan ýolagçylardan 48-si kanuny ruhsat berilen möçberde valyutany ýanlary bilen alyp barýanlyklar sebäpli olaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berildi. Saklanan ýolagçylardan 9 aýal tutsuk edildi diýip Hindi medeniýeti ýerli resmiýlere salgylanyp habar berýär. Maglumata görä Hindi resmiýleri bir kanun ýollary bilen ýurtdan çykarylmaga synanşylan daşary ýurt valyutasynyň altyn gaçakçylygynyň üstü bilen edinilendigini aýdýar. Bir topar daşary ýurtly ýurda daşary ýurtlardan bir kanun ýollary bilen altyn geçirip ony bu ýerde öz kontaktlarynyň kömegi bilen satýarlar. Olar mundan gazanan pullaryny köplenç nagat görnüşinde Hindistanyň daşyna çykarmaga synanşýarlar diýip Times of India Hindistanly bir resmiýiniň sözlerine salgylanyar. Maglumata görä waka bilen bagly derňewler dowam edýär. Hindi medeniýetiniň ma'lum bolşuna görä mundan ozal hem bir näçe Türkmenistanly Delhi'nin aeroportuna altyn gaçakçylygy bilen baglylykda tutsuk edilipdi. Ýatadyp geçsek maýyň başyna 4-si Türkmenistanyň raýaty jemi 5 ýolagçy bahasy 20 milyon hindi rupiýasyna barabar, ýagny ortaça 288.140 Amerikan dollary möçberine gyzyly bir kanun ýollary bilen Hindistanyň çägine saljak bolanyny Hindi gümrük resmiýetleri tarapyndan saklandy. Ondan ozal geçen ýylyň maýyna 29 Türkmenistanly jemi $950.000 barabar altyny bir kanun ýollary bilen Hindistanyň çägine girizmäge synanşmakda aýyplanyp tutsuk edildi. Şonu azatlygyň ýurt içindäki ýagdaýdan habarly çeşmesi Türkmen häkimetleriniň Hindistana gaçakçylykda aýyplanyp tutsuk edilen Türkmenistanlary ýurda ekstradisiýa etdirmäge synanşýanlyklary barada habar beripdi. Daşugyň häkimetleri yerli kafelaryň, restoranlaryň we disko barlaryň eýlerine bayramçylyk günlerinde öz karhanalaryny açmazlygy tapşyrdylar diýip Türkmen News neşri habar berýär. Neşriň maglumatyna görä kafe restoranlardan 30-njy 31-nji dekabr günlerinde we 1-nji ýanwarda işlemezlik, şeýlede 29-njy dekabrda öz iş sagatlaryny 18:00 çenli çäklendirmek talap edilipdir. 5 döwlet edarasynyň, ýagny häkimligiň, polisiýanyň, salgyt gullugynyň, ýangyna garşy göreş edarasynyň we arasyçylyk edarasynyň gollary goýulan bu resmi talabyň nusgasy Türkmen News neşrinde bar diýilip 24-nji dekabrda çap edilen maglumatda aýdylýar. Üstesine hatda naharhanalaryň eýlerinden kämilik ýaşyny etmedik müşterileri diňe olaryň enatalary bilen bilelikde goý bermek, ýetkinjekleri alkogol we çilim satmazlyk, şeýlede ýanganyň öňüni alyş çärelerini berja etmek talap edilýär. Bu talaplaryň bozulan ýagdaýynda karhanalaryň eýleriniň kanuna laýyklykda jogapkärçiligi çekiljegi aýdyldy diýip neşir habar berýär we bu gadagançylygyň resmi hata görä jemgyýetçilik ýerlerinde düzgüni, asudalygy we howpsuzlygy üçin etmek şeýlede tertip düzgünüň bozulmagynyň öňüni almak maksady bilen girdirilenligi aýdylýar. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä daşugy diýilady arasynda meşhur kafelaryň we restoranlaryň sany 10-a golay bolup bayramçylyk günlerinde işlemegine girdilen gadagançylyk olary girdejiden mahrum edýär. Biz onlarça adama iş berýäris. Ada kulanyp üçin edýänlere, aşpezlere, ofisiantlara biz bayramçylykda girdeje alyp bilmesek netijede olaryň ählete ziýan çekerler diýip neşir öz çeşmesine çetirlýär. Türkmenistanda hyzmat uğrundan işleyen hususy karhanalaryň, şol sanda naharhanalaryň yapylmagy bilen bagly ýagdaý şu ýylyň dowamında ençime gezek ýüze çykypdy. Awgustyň başynda Aşgabatda onun gowra kafe we restoran bir wagtda yapylypdy. Türkmenistanda hususy telekeçiligi degişli obyektleriň köpçülikligiň yapylmagy köplenç bayramçylyklaryň öň ýanyna gawat gelýär. Sentýabrda Garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany Aşgabatyň merkezi etraplarynda öňünden duýdurulmazdan onlarça hususy dukan we karhana yapylyp, olaryň gapylary möhürlenipdi. Türkmen News neşriniň bellemegine görä ýurtda telekeçileriň ýerine ýetirjek häkimetler bilen gatnaşyklaryny düzgünleşdirýän kanunlaryň hiç birinde kafeleriň we restoranlaryň işini çäklendirmäge ýerli häkimet organlarynyň ygtyýarlydygy aýdylmaýar. Türkmenistanyň döwlet mediasynda ýurtda hususy telekeçilere degişli karhanalaryň köpçülikligiň yapylmagy barada habar berilmeýär. Bu ýagdaýyň sebäpleri düşündirilmeýär. Adatlyk radiosynyň türkmen häkimetlerinden resmi maglumat almak boýunça eden synanşyklary hem şu çakaçylyny netije bermedi.
Marada azyk harytlaryň bahalary ýokurlany göçme bazarda döwlet bahasyndan armut we şeker satyldy. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna towuk eti peýda boldy. Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygynyň öňe sürýäsinde bazarlar hereketlenýär. Mary şäheriniň bazarlaryna ými tönümleriniň bahalary säher ýokurlany. Marynyň gök bazaryna döwletiň gurnan göçme sowda nokotlaryna arzan bahadan armut we şeker satyldy. Olary satyn almak üçin alyjylar uly nowata garaşdylar. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna 1 kilogramy 13 manatdan towuk eti satylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 25-nji dekabrda habar berdi. Şu güni 25-nji dekabrda Mary şäheriniň Mollonepes köçesinde ýerleşýän Gök bazarda urulan hökümeti değişli göçme bazarda Marynyň şeker zawodyna öndürilýän şeker satyldy. Ondan daşgary 1 kilogramy 8 manatdan armut satyldy. Adamlar uly nowata durup aldylar diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä hususy sowdada armudyň 1 kilogramy 12 manatdan satylýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä hususy sowdada daşary ýurtda öndürilen şekeriň 1 kilogramy 10 manatdan satylýar. Şäheriň bazarlaryna aýlanan habarçy soňky bahalar barada habar berdi. Şu 25-nji dekabrda Mary şäheriniň esasy bazarlaryna aýlanyp nyrklary gördüm. Täze ýylyň ýakynlamagy bilen harytlaryň nyrklary biraz ýokurlanypdyr diýip habarçy aýdýar. Onuň maglumatlaryna görä bazarlarda Türkmenistanda öndürilen käbir azyk önümleriniň kilogramynyň bahalary şeýle: sygyr eti 30 manat, towuk budy 17 manat, alma 11-12 manat, mandarin 11 manat, banan 19 manat, süýjüler 20-60 manat aralygyny, bürünç 10-18 manat aralygyny. Şeýle-de gaplanan gaplarda satylýan nohut we mekkejewiniň 250 gramlyk gapyrjagy 20 manat, mayoneziň 1 litri 30 manat. Daşary ýurtlarda öndürilen süýjüleriň 1 kilogramynyň bahasy 100-200 manat aralygyny, aleyna ösümlik ýagynyň 1 litri 24 manat. 25-nji dekabrda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň döwlet dukanlaryna doň towuk etiniň satylýanlygyny habar berdi. Döwlet dukanlaryna doňdurulan towuk satylýar. 1 kilogramy 13 manat. Towuk etini, towuk budyny alyjylar uly höwes bilen satyn alýarlar. Et we balyk öräni gymmat diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatda hususy sowdada ak amur balygynyň 1 kilogramy 45 manat, sygyr etiniň 1 kilogramy 30 manat. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary açaçan boyun almaýar.